Bütün Dünya Sağlık Kuramasy dünýäde COVID-19 pandemiýasynyň doly besedlenligini elan eden hem bolsa koronawirusyň öz territoriýasynda bolanlygyny ikrar etmedik Türkmenistan pandemik çäklendirmelerini ýatyrmagy howlukmaýar. Şol sanda syýahatçylyk üçin test edilmegini talap edýär. Azatlyk ýurdu içindäki habarçylary we çeşmeleri koronawirus testiniň hosasanda Türkiýeden gelýän ýolagçylardan talap edilýänligini habar berdiler. Türkmenistan daşary ýurtlardan gelýän ýolagçylardan COVID testini almagyny dowam etdirýär. Testin bahasy 130 manat, bu Merkez Bankyň kursy boýunça 37 Amerikan dollaryna barabar testin möhleti 48 sagat. Azatlyk habarçylarynyň hem çeşmeleriniň sözlerine görä testler Aşgabatyň halkara aeroportunda daşary ýurtlardan gelen ýolagçylardan alınýar. COVID testini burundan ýa-da bokurdukdan alman esasan diliň üstünden çöpü çala aýlap alýarlar diýip soň günlerde Türkiýeden gelip test etdiren ýolagçylaryň bir azatlygy gurrun berdi. Habarçylaryň aýtmagyna görä aeroportdaky COVID testini geçirýän gurluklaryň işärleri tölegi manatda alýarlar. Ýanynda türkmen manada bolmadyk ýolagçylara puly ýörýti bir nokatda çalışmak teklip edilýär. Gelýän ýolagçylaryň ýanyna türkmen manada bolmasa medisina gurlugy bize manatda tölemeli diýär. Olar ýolagçyny valyutaňy baryp şu kafede çalışaý diýip aeroportyň kafesine ýeberýär. Aeroportyň kafesine dolary Garabazyň nyrkyndan 2 hesse arzan alýarlar. Şeýle de bolsa ýolagçylar alaşy dolary arzan tapşyrmaly bolýarlar. Dip azatlyk bilen anonim gürleşen çeşme gurrun berdi. Şeýle de çeşmeleriň söýlerine görä COVID testini tapşyrman hem aeroportdan çyksa bolýar. Test tapşyrman geçmek üçin resmi bolmadyk mümkinçiligiň bahasy ýolagça 50 dollary durýar. Medisin işgari gelen ýolagçylardan 50 dollar alıp COVID testini tapşyrmadan geçdi diýip olar aeroportdan çykaryp goýberýärler. Masal üçin test tapşyranlar onuň netijesinde 3 sagat garaşmaly bolsalar 50 dollar berenler garaşman gidip bilýärler. Dip azatlyk bilen söhbetdeş bolan test tapşyran adamlaryň ýene bir gurrun berdi. Pandemiýa çäklendirmelerine degişli ýagdaý we talaplaryň ýatyrylyp ýatyrylmanlygy barada ýurdun habar beriş serişdelerinde maglumat çap edilmedi. Azatlyk radiosu bu barada Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş ministrliginden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Şu aýyň başynda bütün Dünya Sağlyk Kuramasy pandemiýanyň ýatyrylandygyny resmi derejede elan etdi. Kurama COVID-19 koronawirus infeksiýasynyň mundan beýlek halkara derejesindäki ähmiýetli adatdan daşary ýagdaý dälligi baradaky kararyna gelendigini 5-nji maýda habar beripdi.